Baba men käbäk pikir edýän. Biz köp kynçylyklary bile geçirdik. Elbette biz ilmide ama bilgileri sayladık da. Mysal üçin, eger-de durmuşa täzeden gelsek, sen ýene-de meni saylardymmy? Onun için içili fikirlerini tutmak gerekkel. Oldun bilýän. Menem seni saylardym. Ýöne ýaman soňky döwürlerde öýe geçelem. Sebebi soňky döwür işimiz ýelekem. Köp işlemesek yetiş bilemdim. Düşündim. Yine bir gelin. Aynur benim işleyen nerede? Näme oly? Näme sen ayağına gelýän ýerine gelmek bolanakmy? Men sana pazardaydın. Sen şunu yürütelek geldim. Sen bilgi işleyin geldim şöyle. Sen bilýärdiňmi şöyle geleceğim. Yok. Yok. Menini gizlenip ýaşamakdan ýadydym. Sen düşünýärmi? Yoş mu? Aslında bu tatlar buluşmam yer derler. Diyor sen bana gelmelilerle şunu söyle. Onu senin bana söyleyen diýmellerle. Bilsedim sen bir zat köp onyaly bu gursakdan ayt näme kem bolly bu sewiňden bu soňmy sewiň soňmy inni unutmalymy seni ayt unudursunmy meni söýen ýüregiň dilen edip söýdüm başgany söýen gözüm meni başga çalışmany ayday unutma inni biz ýene tanışýaly tanışýaly. Bilsedim sen bir zat köp onyaly bu gursakdan ayt näme kem bolly bu sewiňden bu soňmy sewiň soňmy inni unutmalymy seni ayt unudursunmy meni söýen ýüregiň dilen edip söýdüm başgany söýen gözümde meni başga çalışmany ayday unutma inni biz ýene tanışýaly meni söýen ýüregiň dilen edip söýdüm başgany söýen gözümde meni başga çalışmany ayday unutma inni biz ýene tanışýaly Görün.